Sureti elmisi mundan-da gowrak suratynda bar. Kaide şi, hakykatdan mejaza gitjek bolsaň, bir meňzeşlik gerek şu zada. Biduni meňzeşlik, biduni alaka bolmaýar. Hassa bir wagtda bolmaýar ki, Allah Tagalaň aýdan hokmuna ters bolsa. Ine rekem gözle. Usul Şaşide Sefi Penjasede gelýär. Nurul Enwarda-da şu behs bar. Fusulda-da şu behs bar. Şerh Usul Şaşi. Iki mesal gelýär. Bir ihtilaf bar Imam Azam rahmetullahi aleýhi bilen sahabeýniň arasynda. Imam Azam rahmetullahi aleýhiň ýanynda mejaz halfun anil hakyka fi hakkil lafz. Sahabeýniň ýanynda mejaz halfun anil hakyka fi hakkil hukm. Ýani sada düşündireýin. Sahabeýn Imam Azam rahmetullahi iki şägirdi Imam Ebu Ýusuf bilen Imam Muhammed rahimehumullah. Bula diýilýär ki mejazdan hakykata gitjek bolsaň Munda diýýär, şuň aýdylan kebiň hokmy dogry bolmaly diýýär. Hokmy dogry bolmasa diýýär, kebi dogry bolan bilen bolmaýar bu diýýär. Ymam Azam rahmetullahi aleýh diýýär, ýok diýýär. Şuň lafzy dogry bolsa bolýar. Mubtada habary dogry gelip, şu aýdylan kepden bir kep düşünilse, haddil imkan şuny diýýär näme edilýär diýýär. Hakykatyna mejazyna sürmeklik diýýär, şu kepi diýýär dogry bolýar diýýär. Hop. Näzire bolýar, mesaly şi. Usul çaşyda mesal gelýär. Bir adam özünden ulakan gulamy bar. Ulakan gulamyna diýýär, Hâzâ ibni diýip diýýär. Şu meň oglum diýip aýtdy diýýär. Hop, gürrüň şuň üstüne, hiç bir adamyň ogly özünden ulakan bolmaýar-da näme? Hop, hâzâ ibni diýmeklik sahabeýniň ýanyna şuň hökmi dogry däl. Çün hiç kimiň ogly özünden ulakan bolmaýar. On sahabeýniň diýdi diýýär, bu kelama lagw bir lagw, lagw kep. Mundan diýdi hiç bir höküm çykmaýar. Aýtdy aýtmady diýetseň diýdi. Emma Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň ýanynda çoň keşi bir kefiň lafzy dogry bolsa, şunbarahym mejazan bir zada sürseň bolýar diýip aýtýar. Şu tada häzä ibni adamyň özi oglundan-a ogly adamdan ulakana boljakýa adamyň özünden. Emma muny hakykatyna sürüp boljakýa. Mejazan Kenaýaz azady diýipdir. Biriniň özünden ulakan gulamy bar, Häzä ibni diýip aýtýar, şu özünden ulakan, özünden ulakan adamyň ogly bolmaýar, pes muny hakykatyna sürüp boljakýa, mejazez azady şu gulam azat bolmaly diýipdir. Ymam Azam rahmetullahi şuňa höküm berýär. Emma bir mysal bar. Bu bir suratynda bolýar ki, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň dabarahym aýtýan gardaş zady ýörimeýär. Hakykatdan mejazy geçip bolmaýar. Näme suratynda? Mysal gelýär, Hâzihi ibnetî diýýär. Biri bar, ma'rufun nesep öz heleýi bar. Öz zenanasyna Hâzihi ibnetî, şu meň gyzym diýip aýtýar. Hop. Zenanaňa meň gyzym diýip aýtmaklyk, hop, hakykatynda bir dogry däl. Sahabeýniň ýanynda bir lagw kep bolup düşýär. Şon hiç kim zenanasy öz gyzy bolup düşmeýär. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň ýanynda fi hakyl lafz diýdik, şuň mubtada habary, şu kep dogry bolsa şun ganymat bolsa bir ýormaly diýip aýtdyk şuny. Hakykatdan şuny mejaza geçirmeli diýip aýtdyk şuny. Emma ştada ulama usul, ilm usul aýtýar ki hadihi ibnetide Ymam Azam rahmetullahi aleýhde öz nazary şahsyna amel etmeýär ştada diýýär. O näme diýip? Amal etmeli. Hadihi mubtada ibnetide habar bolýar. Mubtada habar şuň lafzy, manasy dogry kim? Şunda kenaýe az talak, istiara az talak, mejaz az talak şuny waka beramalla, şeýle talak boldy diýip barahym şuňa aýdamalla, onda bolmaýar diýýär. O näme diýip? Çonki gyzy nika etmeklik haram diýýär. Gyzy nika etmeklik haram. Hurrimet aleýkum ummahatukum we banatukum. Pes wagt diýke gyzy nika etmeklik haram. Şu tada we la istiarete ma'a wujudut tenafi diýen şi. Wagtyky bir zat munafat bolupdy. Allatagalaň sebep musebbebiyetine, Hudaýtagalaň goýan düzgünine ters gelipdi. Allatagalaň aýdan hokmuna ters gelipdi. Şu tada hakykatdan mejaza geçilmeýär musulman dogan. Hurrimet aleýkum bana ummahatukum we banatukum eneňi nika etmek, gyzyňy nika etmeklik haram diýipdi. Pes şu tada Ymam Azam rahmetullahi aleýhde şu meselede näme etýär? Durýar. Bu tada diýýär, aslyn diýýär, hakykatdan mejaza geçmek, aslyn mejaz diýen zat şu tada bolmaýar diýýär. Osam şu tada indi sorag döreýär. Awwalana şu mesele bir gyýas etmeklik. Şeýle dälmi? Ýaňky Merýem aleýhissalamyň gürrüňinden ki Allah Taala Jebrail aleýhissalamy iberdi, men pakize oglan berjek diýip, şo meselä gelip-de gyýas edip, bu mejazyň üstünden Hakykatyň üstünden gelip agyda sabyt etmeklik küllen akydy ähli sünnet wal jemaata ters. O näme diýip, şon akyda diýilýän zat Kurandan, hadys-y mutawatyrdan sabyt bolýar. Hadys-y mutawatyr diýýärler näme? Aňrybaş bir güýçli hadys, şondan sabyt bolýar akyda diýýärleri. Nirde gelýär? Inälekim Reddul Muhtar. jildi do, Metlebun fi ededil enbiýai wer-rusulla, şo tada ulemaýy ehnaf, hanefi mezhep, Allama Şami rahmetullahi aleýh gawy açyklap aýdypdyr, Keştada bir hadys gelýär diýipdir. Pygamberleň sany 124 müň diýip gelýär. Hadys sahih hadys. Sahih hadys diýdigi şoň manasy dogry diýip aýtdygy däl. Sahih hadys diýdigi şoň senedi dogry, senedi belli-belli adamlaryň üstünden gelipdir diýip aýtdygy. Manysyny bakmaly diýýär. Manysy wagtyky Kuranda gelip du, Minhum men kasasna aleyk we minhum men lem naksus aleyk. Eý Resuly Huda şu pygambarlaň nagadarlarynyň dessanyny saňa aýtdyk, nagadarlaryny biz aýdamzak diýip aýtýar. O tada hadys gelipdir. O tada pygambarlaň sany 124 müň diýip du. Bir bir hadysda 120 224 müň diýip du. 214 müň diýip du. Pes ştada diýýär wezde, ol-a habar wahid dogry hadys sehi, senedi sehi, emma metlebi Kurana muhalyf diýdi diýýär. Pes ştada ulamaýy ilmi usul, ulamaýy mujtehid ahnaf ştada şuny açyklap aýtýar, ki ştada şu hadise görä amal etmeklik, etigat etmeklik dogry däl diýýär. O näme diýip? Çün Kurana ters gelýär diýýär. Heý boljak zatny pygamber Hudaň hadisi Kurana ters gelsin, ony öňki jeleselerde men aýdyp düşündirdim, kepi pygamber Hudaň öz aýdan kefi. Tuksaru lekumul ahadisu min ba'di, Menden soňra size kän-kän hadys aýdarlar diýipdir. Pygamberyňyz şeý diýdi, pygamberyňyz şeý diýdi, pygamberiň ýanyna her forum adamlar gelipdir. Munafyk bolup gelipdir, muhlis bolup gelipdir, muhlis-de bolsa gawy zehin bolmany, pygamberiň aýdan kebin gidip üýtgedipdir. Her bir suratda muhtelif ahadyslar siziň pygamberyňyz şeý diýdi diýip aýtdy. Şony alakanym göze sürmediň diýen zady ýok pygamberi Huda. Näme diýipdir? Siz ony Kurana tabşyryň. Fa'rizuhu ala kitabillah. Kurana arz ediň meň kefimi. Fema wafaka faqbiluhu. Her men her men her bir meň kefim. Her bir pygambaryň kefi diýip size aýdylýar. Kurana muwafyk gelse kabul ediň. Kurana ters gelse şony red ediň diýipdir. Om şo taýdan gerekli bolýar musulman dogan ki etigat diýilýän zat nämeden bolýar? Akyda diýilýän zat Kurandan, hadys, hadysy mutawatyrdan, dessandan, hekatdan, şygyrdan, hadys zeifden, wagaýy taryhydan, oňa meňzeş zatlardan akyda hiç wagtda tutulmaýar musulman dogan. Wagtyky seýih hadysy şuň metlebi Kurana ters gelýär diýip ehtiram bilen kenara goýulýan bolsa, pes dessandan, hekatdan, şeýerden näme çörek çykýar ahy? Bu näme dereje hakdan daş düşmeklik ki gelip barýa hem dessandan, hekatdan, şygyrdan gelip agyda sabyt ediljek bolýar bu gün. Ondan sonra-da bar biri gyýas etýär. Owala gyýas bilen agyda sabyt bolmaýar. Gyýasyň 5 şerti bar. Awwalkysy şu, Kur'ana, hadise ters bolmaly. Bu tada gelip barýa hem ştada mejaz, hakykat diýip, muň üstünden gyýas edip agyda sabyt etjek bolsaň, bar hamana awalky bolmaýar. Boljak-da bolsa, kyýas etjek bolsaň bäş şerti bar. Awwalkysy, Kurana, hadise ters bolmaly. Bular hem Kurana ters, hem hadise ters, hem Ymam Azam rahmetullahi aleyhiň gowluna ters. Kuranda näme diýýär? Kurana tersligi näme? Allah Taala näme diýýär? Ud'uni astejib lekum. Allah Tagalaň özi aýdan kefi, Meni Allahny siz çagyryň, men siziň dogalaryňyzy kabul ederin. Ve la ted'u min dunillah, Allahdan gaýryny çagyrma, ma la yenfa'uke ve la yedurruk. Bir zat ki saňa zerer-de berenak, peýda-da berenak, şony çagyrma. Kuran küllen Allahdan gaýryny, ol bir suratda ölüp giden adamlar biziň aramyzda ýok, şolary çagyryp özüňe hajat rowa bilmekligi, muşkul-guşa bilmekligi, dadyma ýetişýän bilmekligi, küllen şu zatlary küllen red edip dur. Näporum Kuran, Isa aleýhissalam olar lazym pygamber habarsyz diýip dur, Ozeýr pygamber habarsyz diýip dur, Resuly Huda hadysda habarsyz diýip dur. Olar ki habarsyz bolsa, gelip şu meseleleri küllen Gyýas edip, gyýas etjek bolsaň bu Kurana ters bolmaly däl, hadysa ters bolmaly däl, şu ters bolup duran zadyň üstünden näform agyda tutunmaly. Ondan soňra geleýli nälekem Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň öz agydasy nirde gelýär? Reddul Muhtar, Kitab al-Hazr wal-Ibaha, Faslun fil beý'yň içinde bir fasl bar. Faslun fit tebessüm minallahi subhanehu we teala. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň agydasy musulman doganym şu. Biziň mezhep başymyz şu. Biziň hemme zadymyz şi. Biz dini şundan öwrenipdiris. Agydanam şundan öwrenipdiris. Emma görülmäpdir, bilinmäpdir, aýdylmapdyr şu zatlar. Ymam Azamyň agydasy bir Hudaýa sygynmaklykda näme? La ýenbagi li ahadin, halal däl, dogry däl bir adama ki, en ýed'uwallaha illa bihi, ki Hudaýa sygynsyn, meger şo Hudaýyň özi bilen sygynmaly. Ýa Allah, ýa Rahman, ýa Kerim diýip şol Hudaýa sygynmaly. Hä, tewessül etjek bolsaň, tewessül diýilýän zat Kurandan-da sabyt, hadysdan-da sabyt, ulamalardan-da sabyt, Alla sygynmaly. Emma Allatagala sygynyp ara bir zat salmaly. Lâ ýenbagî li ahadin, Ymam Azam şeý diýýär, Hiç bir adama halal däl, dogry däl ki Hudaýa sygynsyn, meger Hudaýy çagyrsyn, meger şo Hudaýyň özi bilen Hudaýy çagyrmaly. O-da Allatagalaň zaty bilen, Allatagalaň owadan-owadan atlary bilen, Wed-duaul me'zunu fih, ejaza berlen doga, El-me'muru bih, emredilen doga şi. O näme? Ud'uni estejib lekum. Mä ustefide min kawlihi teala. Şu bir Hudaýa sygynmaklygy Ymam Azam rahmetullahi aleýh nirden çykarypdyr? Kurandan çykarypdyr. Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Allah Teala bir owadan owadan atlar bar. Siz şol Allahny owadan atlary bilen çagyryň diýipdir. Kurandan sabyt etýär Ymam Azam rahmetullahi agydany. Osam şo taýda musulman doganlar, şu günki gün gelip bar ahym, bir ýok-ýok kepler bilen biz agyda tutjak bolmaklygymyz we şoňa meňzeş zatlar bar ahym, özümize bar ahym bir kefimizi dogry etmekden çürim bar ahym gelip bar ahym üçin delil tutmaklygymyz musulman doganlarymyz gaty bir ýalňyş. Indi wezde Isa aleyhisselam ulul azm pygamber bizden habary ýok diýdik. Ozeýr pygamber bizden habary ýok diýdik. Enbiýalaryň bizden habary ýok, Resuly Huda bizden habary ýok, şu gürrüňleriň hemmesini biz aýtdyk. Indi şu arada bulaňky küllen habary ýok, bize sebäp bolup başarmaýarlar. Allah Tagala şolara sebäp goýan zady ýok. Jebraýyl aleyhissalatu vesselam oň Merýem aleyhissalamyň göwreli bolmagyna sebäp bolupdyr. Enbiýalar, öwlüýalar, şuhadalar öwrülip şu dünýä geljek bolsa gelmekligi başarmaýarlar. Olar küllen şu dünýä sebäp goýulmapdyr. Hop sebäp goýulmadyk bolsa, şu sebäpsizi sebäp bilmekligiň özi bir ulakan bir hatakary günäkärçilik. Inälekem göze biziň etigadymyz şi, ýagyn dilemeli bolsa, ýagyny kim berýär? Allah berýär. Allahdan başga ýagyn berýän ýok. Hop. Ýagynyň gelmekligine kim sebäp? Bir-ä bulut sebäp, bir-de ýel sebäp, bir-de her gatreýi barany Her gatre ýagyny bir perişde getirip gitýär ýeriň ýüzüne, ta kyýamata çenli öwrüläp şol perişdä nobat ýetmeýär diýýär. Hop, pes, perişdeler ýagyn gelmekligine sebäp. Israfil aleýhissalatu wessalam ryzkyň gelmekligine sebäp. Aýa biz ýagyny perişdeler sebäp-da. Ol öwlüýalar, enbiýalar belki habary ýok. Şi perişdeler şi gelmekligi, ýagyny getirmekligi şile sebäp şila. Biz şi ýagyny perişdeden dileýäsmi? Israfil aleýhissalamyň elinde ryzk bar. Allah şony sebep edipdir. Dessuryna gözleşip dur, kime bermeli diýse berýär, niräk ýagdyrmaly diýse ýagdyrýar, nirde goýmaly diýse goýýar, niräk ýagdyrmaly diýse ýagdyrmaýar. Aýa biz ýagyny, ýeli, ryzky Israfil aleýhissalamdan dileýäsmi ýa Allahdan dileýäsmi? Näme diýip şu perişdelerden dilenmeýäs şuny? Elleti näme hi? Sebäp dä şula hi? Sebäp bilen bilen aýa şulaň elinde bir ygtyýary barmy şularda? Ýa inälekem ölüm, ölümiň gelipde adamyň wujudyndan jan çykmaly bolsa, Allah Taala Ezrail aleýhissalam sebäp edipdir. Bir özde-de nagadarha matagtynda perişdeler bar, jan almaklyga. Hop şu ölüm Allaň elinde. Şu gelip-de jan almaly bolsa, şuňa-da kim sebäp? Perişdeler sebäp. Aýa şu ölümi perişdelerden dilelýärmi? Ýa enem-atam ýa Alla ölmesin diýip, şuny perişdeden dilenýärmi? Ýa perişdelere aýdylýarmy? Sen gidewer Hudaýyň ýanyna aýdawer. Bize hamana meniň enem-atam öldürmesin. Ýa perişdeler çagyrylýarmy? Siz git-de Hudaýdan diläweriň, bize ýagyn bersin. Ýa Israfil aleýhissalam çagyrylýarmy? Ýa Israfil, bize ryzky-ruzgymyzy daraň-direň, Hudaýdan diläwer diýilýärmi? Ýa şu bir Hudaýdan dilenýärmi? Osam şu taýda musulman dogan, şular bir akylly adama düşünämaly kep. Düşünmejek adama, ola pygamber-de görüp düşünmäpdir. Gözüniň aýynyň öňünde aý iki bölüpdir pygamber Huda Allaň emri bilen. Onda-da düşünmäpdir. Düşünjek adam ýolsuz doganlam. Kurana görä, hadysa görä, beşer tiki Kuran mufessirleňkä görä, hadys muhaddisleňkä görä, rajih kawl haýsy bolsa, ummatyň içinde agyda dört mezhep ehli sünnet hemmesi bir şyň. Dört mezhep fakat furuatda yhtylafy bar. Agyda ehli sünnet we jemaat hemmesi bir şyň, hiç arada bir tapawuty raýy ýok. Osam şu taýdan şyň hakynda biz ýalňyşmaýly ýani. Mejazy hakykat diýip, ýene bir zat diýip, özümiz ýorup, özümiz biçmäli. Mejazy hakykat bizem kabul etýäs. Öz ýerinde bolýan zat, emma we la tenafiýe ma'al istiare, ters ters gelip duran ýerinde Kurana ters, hadysa ters, sebep musebbebiýete ters, alaka bolmaklygyna ters. Meňzeşlik ýok. Ştada hakykatdan mejaza gidip bolmaýar. Allah Taala hemjemize towfyk amal bersin. Inşallah indiki jelese başdaki at atlary ki wehhabiýetiň alamaty diýip aýdylýar. Allah Taala towfyk berden inşallah men gürrüň ederin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya ve seyyidil mursalin. Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ýene bir zat ki, kän bir gabyly beýan edýär, onda-da bir musulman doganlaryň arasynda galat pikire sebäp bolupdyr. Şony wehhabiýetiň alamaty diýip aýdylýar. Şi selläni aýrypda kelläňe çargat ýa ýalyk ýa şoňa meňzeş zatlar oklamaklyk. Musulman doganym asyl şi her zat dogrymy egrimi biljek bolsaň şuň melaky şeriat bir görmeli kitap şuň hakynda näme diýýär. Kitap dogry diýse dogry diýmeli eger çenlike türkmen sähraň türkmeniň ferhenginde bolmasada. Kuran näme diýýär, sünnet näme diýýär, fykh näme diýýär şuň hakynda? Musulman doganym, selle geýmekligiň hokmy inälekem Reddul Muhtar, jildi do, Kitab-y Sowmda gelýär, selle, eginbaş, külli wujudyňa geýilýän zadyň hokmy, şuny sünnete mutabyk geýmeklik mustahapçy diýýär. Mustahabyň hokmydaki her kime belli, etseň sogap, etmeseň munda bir günä ýok. Hop, etseň sogap bolýan bolsa, etmeseň günäsi ýok bolsa, bir adam ştada selläni aýrypda, oň ýerine gelipde barahym çargat geýse, ýa börüginiň depesinden bir ýaljak oklasa, aýa şi delil bolýamy ki şol adamyň nauzubilla wehhabi bolanlygyna? Şu bir kepike Hudaý saklasyn bir aňrybaş bir ylymyň ugrunda gezmeýän adamyň kepişi. Hünälekem hadysda-da gelipdir. Inälekem Menakyby Hezreti Osman ibn Affan razyýallahu anhuň häkisinde gelýär ki, Pygamber aleýhissalam bir tarap diýýär, fitnelerden gürrüň berdi diýýär. Fekarrabaha. Aý şu gelajak gelajak ýaly edip pygamber diýýär fitnelerden gürrüň berdi. Geljekde şeýle boljak, şeýle boljak diýip diýýär. Oham femerre rejulun mukannaun fi thawbin şonda bir üsti örtügli bir adam diýýär bir çadyr bilen bir parça bilen özi ýüzi gözüni örtüp geçen örtüp barýan bir adam geçdi diýýär. Pygamber Huda şoňa eşara edip, Fekale hâzâ ýewmeizin alel hudâ diýip diýýär. Şonda Pygamber Huda şol adama eşara edip, şol fitne bolan zamanlarynda şu adam hedaýatda boljak şu diýip diýýär. Oňam sahaby aýtýar, Fekumtu ileýhi, şonda turdum diýýär, barsam görsem diýýär, Osman ibn Affan razyýallahu anhumyşdyk diýýär. Feakbeltu aleýhi biwejhihi, oňam ýaňky diýýär, ýüzüni öwürdim diýýär. Şuny aýtýaňmy diýdim diýýär. Onda hawa şuny aýtýan diýip diýýär Resuly Huda. Indi wede ştada gürrüň şoňsuna musulman dogan, üstüňe çadyr örtmeklik, çargat örtmeklik, ýa selle geýmesizlik, ýa şoňa meňzeş zat, bula sahabalardan sabyt. Eger kelläňe ýaglyk oklamaklyk, çadyr oklamaklyk, nauzubilla, wehhabiýetiň alamaty bolýan bolsa, onda Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň sahabalary-da onda nauzubilla wehhabi bolan bolmalylar. Bir ylymsyz adamyň aýtýan kebşi. Hadys zatlar daşy okyp görülmeýän ýaly. Heý bir başdaki ýurtlarda bilýäňmi näme sebäp bolýa şu form fetwa bermeklige? Bula biz buz ýaljak ýerde otyrys küleriň aşagynda. O daş töwerekdäki gyzgynlardan bu zatlardan habarymyz ýok. Oturan ýerimiz küleriň aşajygy şeýle bir fetwany berip goýberýäs. Haja giden adamlar bilýändir şo taýda selle saklamak nagat kyn. Ýa hudy Eýranyň öz içinde, ýa hudy şu Türkmensähraň öz içinde şu selläni, tomun süňňüni saklamaklyk olakan bir zähmet şi. Kelläň goňak tutýa, derleýärsiň, gyzýarsyň, he welin saklamasy olakan bir zähmet şi. Osam biri gelipde şu selläni aýyrsa. Men türk haman Türkmensährada bolsun, başgaky ýerden gelýän myhmanlar bolsun, ýa biz başga bir ýurda gidemizde adamlary görsek, selläni kim mustahap, hop mustahap etseň sogap, etmeseň günäsi ýok-da. Hoş şuny etmäni gelip tikeniňde bilen ýaly oklany bilen, çargatçy oklany bilen şu wehhabiýetiň alamaty bolmalymyş. Ýok musulman dogan, mundan wehhabiýetiň alamaty çykmaýar. Bulam mustahap selle. Etseň edersiň sogabyň. Etmeseň günäsi ýok. Ulamalaň hakynda hadys gelipdir ýöne her bir kimiki ylymy okyp bäkä kellesine selle geýse şol ylmynda bereket tapar diýipdir. Şüjre kän faziletler bar. Emma çarga dürtülmeklik, kelläň depesinden şuňa meňzeş ýaljak bir zat örtmeklik musulman dogan şi wehhabiýetiň alamaty däl. Belki şu dogry Mişkat şerifde inälekem Hazreti Osman razyýallahu anhunyň öz hakynda geligli kişi sahabeýi Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellemiň öz aralarynda barmyşdyr. Osam şo taýdan bir adamlar şuporym gelýär mantaga, salama gelýärler, waleýke gelýärler. myhman bolup gelýärler, ýa şoňa meňzeş börük geýýärler, ýa börüň depesinden bir çargaçjyk birazjyk oklaýarlar. Nauzubilla olary gözüň gyýagy bilen gözläp-de, bular başga bir jamatyň adamsymyka diýip gümän etmeklik, şu aňrybaş bir günäkärçilik. We aňrybaş günäkär-de ol adamlar ki, şu zatlary dogry okymany, Hanefi mezhebiň fykyny dogry okymany, gelip şu zatlary wehhabiň alamaty diýmeklik. Allah Taala hemmejegimize towfygy amal bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.